وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون. Azizin hatuni ki Yusuf tuşan öýünde bolýardy, Yusuf'un nefsinden talap etdi, muradyny ýetjek bolup. O öýüniň tamamy gafylaryny baglady we aýtdy: "Ey Yusuf, ýaqyn gel." Yusuf aýtdy: "Hudaý saklasyn. Tahqiq bu men eýämdir we meni ýaxşy saklady. Filagym ziyad etdi. Tahqiq hyýanet etýän zalimler nejat tapmazlar" dedi. ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. وتحقيق عزيزin hatyny maksudyna ýetjek bolup Yusufa kast etdi. We Yusuf da tabiatynyň muktazasyna görä meýl ederdi eger öz perwerdigarynyň delillerini we zinanyň nihayetde qabih zatdygyna hujjatleri görmesedi. Biz şu taryha Yusufdan gaýtardyk fahşa işlerini we öz seyyidine hyýanet etmegi. Tahqiq Hazreti Yusuf halis bolan pak bendelerdendir. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم. Hazreti Yusuf qafa tarap yortup qaçdy. Izinden Zoleyha da yortup qawulady. Şeýlelik bilen her ikisi yortuşup gafy tarafyna bardylar. Zoleyha Hazreti Yusuf'un arkasından tutup saklajak bolup Hazreti Yusuf'un köýnegini ýyrtdy. Şeýdip barşlaryna gafyda Zoleyhaň adamsyny tapdylar. Zoleyha adamsyna aýtdy: "Sen ähline teleki kasteden adamyň jazasy hiç zat däldir, meger zindan edilsin ýa bir güýçli azap berilsin." قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين. Hazreti Yusuf aýtdy: "Zoleyha öz maksudyny menden talap etdi. Men talap etmedim" dedi. We Zoleyhaň ählinden bir çağa şahit bolup aýtdy: "Eger Yusuf'un köýnegi öwünden ýyrtylan bolsa, onda Zoleyha rast aýtýar. وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين." We eger Yusuf'un köýnegi ardyndan ýyrtylan bolsa, onda Zoleyha ýalançy we Yusuf rast aýtýar diýipdir. فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم. Aziz Mesir haqiqatni biljek bolup Yusuf'un köýnegini aň etýär, görse sırtyndan dilinipdir. Şol wagt Yusuf'un pakdigini bilip Zoleyhaga aýyp edip aýdypdyr: "Bu iş siziň mekriňizdendir. Siziň mekruh hiýläňiz nihayetde uludur." يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين. Ey Yusuf, sen bu işten ýüzewir. Bu işni gurrun etme we halka şaýyk etme. We ey Zoleyha, sen Hudaýdan magfiret talap et. Elbette sen hatakarlar jumlasyndan boldun. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين. Şol şäherdäki hatynlar aýtdylar: "Azizin hatyny öz golamyndan talap edipdir. Elbette Yusuf'un muhabbeti on kalbyny ornapdyr. Tahqiq biz Zoleyhany aşkar gumrarlykda bilýär" diýipdirler.